Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Günorta gaz koridoruna goşulmagy teklip edýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Günorta gaz koridoruna goşulyp Ýewropa gaz iýermegi teklip edýär. Bu barada Ýewropa Birleşiginiň büdjet we adam resurslary boýunça komissary Günther Oettinger'iň eden çykyşyny Interfax habar agentligi 20 fevralda habar berdi. 20 fevralda Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda Günorta gaz koridoruna degişli konsultativ geňeşiň ministrler derejesindäki 5-nji duşuşugy geçirildi. Duşuşuga Birleşen Şarlygyň, Birleşen Ştatlaryň, Ýewrokomisiýanyň we taslama gatnaşýan ýurtlaryň resmiýleri hemde halkara energiýa kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdy diýip Azerbaýjan medeniýeti ýazýar. Ýewropaly komissar Oettinger Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Ýewropa gaz aktyrmaga çagyrdy. Onuň sözlerine görä konsultativ geňeşiň duşuşuna gatnaşan ýokary wezipeli türkmen resmiýeti bu teklibi özleriniň kabul edýänliklerini ýaňdytdy. Ýöne munyň bilen bagly ahyrky karar Türkmenistana bagly diýip Oettinger'iň sözleri Interfax'ta getirildi. Günorta gaz koridoru Ýewrokomisiýanyň başlangyjy bolup, onuň üstü bilen Kaspy deňiziniň hemde ýakyn günlerde ýerleşýän käbir ýurtlaryň gazyny Ýewropa aktyrmak gözeňinde tutulýar. Azerbaýjandan Ýewropa çekilmegi gözeňinde tutulýan Günorta gaz koridoru taslamasy Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu hemde Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýar. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda çekilmeli Trans-Hazar ýagny Hazar üstü gaz geçirjisi barada soňky bir näçe ýyl bäri degişli taraplaryň arasynda resmi derejede gurrun edilýär. 2018-nji ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredowyň ýol başlygyna türkmen wekiliýeti Brüssele sapar edip, Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklary boýunça wekili Federica Mogherini hemde Ýewropa Komissiýasynyň şol wagtky energiýa meseleleri boýunça vice-prezidenti Maroš Şevçoviç bilen duşuşdy. Türkmen medeniýeti bu duşuşuklaryň barşyna Trans-Hazar gaz geçirjisiniň maslahat edilenligini habar beripdi. Habarlardan ma'lum bolşuna görä duşuşuklarda Ýewropaly resmiýetler Trans-Hazaryň durmuşa geçirilmegine maýa goýum çekmek boýunça kömek ödürläpdi. 2018-nji ýylyň 12-nji awgustynda Hazar ýaka döwletleriniň arasynda Kaspy konwensiýasy kabul edildi. Energiýa boýunça bilermenler bu konwensiýanyň kabul edilmegi bilen Hazar üstü gaz geçirjiginiň ondan ozal bagly ýolunyň açylandygyny aýtdylar. 1-nji noýabrda Türkmen parlamenti konwensiýany makullady. Türkmenistan gaz sewdasyna 2016 we 2017-nji ýyllarda degişlikde Russiýany we Irany ýitiren soň gaz eksportyny häzirki wagtda diňe Hytaýa garaşlyk aldy. Resmi Aşgabat energiýa uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmagyň üstünde işleýändigini aýdýar. 2018-nji ýylyň soňky çäreginde Türkmen medeniýeti Russiýa bilen aradaky gaz sewdasynyň 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap täzeden ýola goýuljakdygyny aýdanla bolsa bu ugur heniz dikelmedi. Ýewrokomisiýanyň çap eden maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi Günorta gaz koridorunyň üstü bilen Ýewropanyň energiýa puwdugyny Russiýa garaşlylygyny azaltmagy maksat edinýär. Türkmenistan bilen Ýewropa energiýa puwdugyny hyzmatdaşlygy köp ýyllyklaryň dowamyny aglap gelýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewroparlament hemde birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna salgylanyp, bu dokumenti ratifikasiýa etmäni gelýär. 2008-nji ýylda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda energiýa puwdugyny hyzmatdaşlyk etmek boýunça düşünüşmek memorandumuna gol çekildi. 2009-njy ýylda Ýewrokomisiýanyň hemde bütün dünýä bankynyň hemaýatyna Hazar ösüş taslamasy türkmen gazyny Ýewropa aktyrmak boýunça dürli meýilnamalary teklip etdi. Oňa laýyklykda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda 2011-nji ýylda gaz sewdasy boýunça şertnama gol çekmek gözeňinde tutulýardy. 2011-nji ýyldan bäri Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda energiýa gepleşikleri hasda ýygjamlaşdy.